Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 2-nji dekabry, hepdeniň çarşembe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda NATO'nyň daşary işler ministrleri Çernogoriýany harby bileleşige çağırmak barada ulalaşdylar. Today we took another step towards the full integration of Europe and towards the common defense. Türkmenistanda doglan 38 ýaşly etnik türkmen zenany 10 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistana baryp bilmän Özbegistanda galýandygyny aýdýar. Türkmenistandan meni kovup çıkardılar. Men özüm pasportdan Türkmen kadar yazılan. Aşgabatda ýaşaýyş çağlaryň ýerdeminlerinde ýerleşdirilýän dukanlaryň ýapylýandygy habar berilýär. Dekabr aýynyň 10-sinde teli kadrlarda ýerleşen ýa-da teleketleriň noktatlary işlemelde, şonu işini toxtadyp. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeris. Gepleşigimiziň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikleri dinleň. NATO'nyň daşary işler ministrleri Çernogoriýany harby bileleşige çağırmak barada ulalaşdylar. Çernogoriýanyň vice-premieri Igor Luksic NATO'nyň çaklygynyň günbatar Balkanlar üçin pozitiw signaldygyny aýtdy. Adriatik deňizi regionunyň 600 000 ýylatly ýurdy Çernogoriýa 2017-nji ýylda NATO'nyň 29-njy ýurdy bolar. 2009-njy ýylda NATO'nyň düzümine Albaniýa we Horwatiýa giripdi. NATO'nyň ýaýbanlanmagyna garşy çykyş edýän Orsiýet Çernogoriýanyň harby bileleşige goşulmagyna provokasiýa hökmünde seretjekdigini aýtdy. Orsiýet Çernogoriýanyň NATO goşulan ýagdaýynda bu ýurt bilen bilelikdäki proýektleri ýatyrjakdygyny duýdurdy. NATO'nyň daşary işler ministrleriniň 2-nji dekabrda Brüsselde geçirilen maslahatynyň ýa-da Kremliň medeniýet wekili NATO'nyň gündogora tarap ýaýbanlanmagynyň dowam etdirilmeginiň jogap beriji çärelere ýol açýanlygyny bellädi. Dmitri Peskowyň 2-nji dekabrda eden bu çykyşynyň öň ýanynda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry NATO'nyň ýaýbanlanmagynyň ortaýa garşy gönükdirilmeýänligini aýtdy. NATO hiç kime hop salmaýar, ol goranmak bileleşigi, ol hopsuzlygy üpçün etmegi maksat edinýär diýip Kerry Brüsselde geçirilen medeniýet konferensiýasynda aýtdy. Kerry Çernogoriýanyň NATO çağırylmagy barada söýlen sözünde şuň biz Ýewropanyň bilelikde goranyş meselesinde doly bileleşme urunda ýene bir ädim etdik diýdi. Today we took another step towards the full integration of Europe and towards the Şeýle 2-nji dekabrda Brüsselde geçirilen medeniýet konferensiýasynda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry NATO'nyň beýleki agzalarynyň Islam döwleti toparyna garşy göreş ugrunda has köp çäre görmäge isleg bildirýändiklerini aýtdy. Germaniýa ýaňy ýakynda ýakyn gündogora söwüşiji roly bolmadyk ýardam üçin güýç we serişde iýermegi makullady. Britaniýanyň Siriýada Islam döwleti toparyna garşy howa hüjümlerini ýaýbanlandyrmagy barada 2-nji dekabrda tesbirişligin geçirilmegine garaşylýar. John Kerry beýleki ýurtlaryň hem öz planlaryny öňe sürmegine garaşylýanlygyny aýtdy. Pakistan geçen ýylda Talibanyň mektebe hüjüm edip 151 adamyň etatan çağılaryň ölümine getiren hüjüme gatnaşanlygy üçin 4 adamy aty öldürdi. 2-nji dekabrda ýerden amal aşyrylan jeda geçen ýylyň 16-njy dekabrynda Talibanyň söwüşçüläriniň Peşawarda harby mektebeden hüjümi bilen bagly ilkinji çäredir. Bu hüjüm Pakistanda gahar gadap döredipdi. Hökümetiň ekstremizme garşy çärelerini güýçlendiripdi. Şol sanda 6 ýyllap dowam eden gadagynçylykdan soň ölüm cezasynyň dikeldirilmegine getiripdi. Hopsuzlyk çeşmeleri 4 adamyň Kohat şäheriniň merkezi türmesinde cezalandyrylanlygyny habar berdiler. Harby mektebe edilen hüjümde wepat bolanlaryň garyndaşlarynyň adamlaryň atylmagy baradaky habary kanagatlanma bilen kabul edendikleri habar berilýär. Orsiýetiň Demirgazyk Kafkaz regionundaky Dagystanda imam hüjüme tezewar edilip öldürildi. Dagystanyň polisiýasynyň resmiýetleri 1-nji dekabrda akşam Çeçenstan bilen terkediniň golaýyndaky Hasavyurt şäherinde näwirli hüjümçüleriň imam Süleyman Kokreksini atyp öldürendiklerini habar berdiler. Kokrekski soňky aýlarda Dagystanda näwirli hüjümçüler tarapyndan öldürilen 3-nji imamdyr. Awgust we sentýabr aýlarynda imamlar Zamirbek Mahmudow we Magomed Khidirow atylyp öldürilipdi. Dagestan postsovet döwründe goňşy Çeçenstanda bolan 2 sany separatist uruşundan soň güýçlenen islamçy gozgalançylyk, guramaçylykly jinaýatçylyk, syýasy gapmagarçylyklar we
toporlaryň arasyndaky düşmançylyk bilen bagly zorluklara duçar bolýar. Aran musulmanlar, jurnalistler, polisiýa wekilleri we resmiler ýygy-ýygydan hüjümlere seziwar edilýärler. Iran Kirkuk şäherinde tanymal Arab resmiýetiniň öldürilendigini 1 dekabrda polisiýa habar berdi. Kirkuk regional geňeşiniň Arab toporynyň ýolbaşçysy Muhammed Al-Jaburi şäheriň merkezindäki öýüniň golaýynda awtologly barýarka atylyp öldürilipdir. Jaburiň aýaly hüjümde yaralanypdyr. Hüjümüň jogapkärçiligini hiç kim öz üstüne almandyr. Iran yarım awtonom Kurdistan regiony Kirkugy 2014-nji ýylyň ortalarynda öz gözegçiligine aldy. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikler bilen tanyş bolduňyz. Gepliýär Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizde başlaýar. NATO'nun Daşary işler ministrleri Çernogoriýany harby bileleşige çağırmak barada lalaşdylar. NATO'nun 2 dekabrda Brüsselde başlanan 2 günlük maslahatynda eglan edilen bu kararynyň ýa-ni Orsiýet bu harby bileleşigiň ýaýbanlanmagyna jogap berjekdigini duýdurdy. Temany habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlary bilen dowam etdirýäris. NATO we Agda döwletleriň daşary işler ministrleriniň Montenegrony 2017-nji ýylda harby ýararlyga goşulmaga çağırmak barada aralaşmagy Orsiýetyň aryk kesitlermedik jeda çäreleri bilen haýat atmagyna getirdi. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg 2 dekabrda Brüsselde biz Montenegrony gutlaýar dedi. Ol bu çaqalyk NATO'nun öz gapasyny açyk saklaýardygyny we biziň tutuş Ýewropanyň geljekde asudalygy baradaky arzuwlarymyzy söýgütleýändigimizi aýdyn görkezýär dedi. Montenegro'nun premier ministeriniň gorunmasary Igor Lukšić NATO'nun çaqalygyny tutuş günmatar Balkanlar üçin oňoýly alamat diýip häsiýetlendirdi. Moskvada bolsa prezident Vladimir Putin'in sözçüsü NATO'nun ve onun harbi infrastrukturalarının günnogara tarap ýeňemegi günnogar ýagny Orsiýet tarapdan jogapsyz galmaz diýip Moskwa ençemegedek duýduruş berdi diýdi. Sözçü Dmitri Peskov bu jogaplaryň näme hereketler bolmagy barada maglumat bermekden saklanyp, olar Orsiýetyň howpsuzlyk bähbitlerini we Moskwa bilen NATO arasynda deňligi üpçün etmäge gönükdirler diýdi. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry NATO hiç kime şol sanyna Orsiýete de howp salanok diýdi. Kerry Brüsselde geçen metbuat ýygnagyna NATO bir gorunuş ýaranlygy, maksat diňe howpsuzlygy üpçün etmek, ol Orsiýete ýa başga birine gönükdirilenok diýdi. Moskwa 600.000 ýylasy Montenegrony günmataryň harby ýararlygyna goşulma pikirinden däýendirjek bolup işçiň sinenişdi. Orsiýetyň daşary işler ministeri Montenegronyň NATO'ga girmegi Ýewropanyň howpsuzlygyna we Orsiýet bilen NATO arasyndaky gatnaşyga urulan ýene bir zarba bolar diýip duýduruş berdi. Moskwa ondan odal hem NATO'nun Balkanlara tarap ýeňemegini provokasiýa diýip atlandyryp, Ýewropa bilen integrasiýa Montenegro abadançylyk getirmeli diýipdi. Orsiýetyň döwlet eýetçiligindäki RIA habar gullugynyň bildirmegine görä, parlamentiň ýokarky palatasynyň ulu derejeli bir agdasy 2 dekabrda Montenegro NATO'ga goşulsa, Orsiýet bu ýurt bilen bilelikde alınıp barýan proýektleri ýatyrar diýipdir. Montenegro NATO'ga goşulmaga çağırylsa da, onun harby ýaranlyga resmi suratda goşulmagynyň 18 aýa çekmek mümkin. Haýsem bolsa bir ýurdun goşulmagyny ýaranlyga agda 28 döwletiň parlamentleriniň oňlamagy gerek. Lukšić 2 dekabrda Brüsselde öz ýurdunyň reformalary, şol sanyna korrupsiýa garşy göreşi hem dewam etdirjekdigini, şeýle hem gorunmak sektoryny gawlandyrjakdygyny wada etdi. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepliýär Azatlyk radiosy, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz.
Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň täze aýdymynyň ýaňy ýakynda özü bilen bilelikde 4000 adamyň berja etmegi barada maglumat Azatlyk radiosynyň dinleýijileriniň we okuwçylarynyň arasynda uly gyzyklanma döretdi. Biziň azathabar.com web saýtymyzda hem Facebook we Wkontakte sosial hulgamlaryndaky sahypalarymyzda ýerleşdirilen video maglumatymyza onlarça tesvir gelipdir. Olaryň mazmuny bilen kärdeşim Ýoşan Gurban tanış eder. Azatlyk radiosynyň Berdimuhammedowga aýdym saýdyna atlan çap eden video reportajyny gysga wagtda diňe Facebookda 330 000-dan gowrak adam tomoş etdi. Türkmen medeniýetiniň maglumatyna görä Gurbanguly Berdimuhammedowyň sözüne we saatyna döredilen öňe diňe öňe jan watanym Türkmenistan atlaýdym. Marda 4000 çemet adamyň gatnaşmagyny ýerine getirilenden soň Guinness'in rekordlar kitabyna girdi. Prezident Berdimuhammedow ilkinji gezek 2010-njy ýylyň iýunyny Türkmenbaşda çağalaryň arasynda akordeon çalyp talantyny görkezipdi. Emma 2011-nji ýylyň iýunyny öz doglan gününi ol "Saňa meniň ak güllerim" atly aýdym bilen has giýinden tanarly. Türkmen telewizionynyň aýdylmagyna görä bu aýdym prezidentiň sözü sady esasynda döredilipdir. Emma soň ol aýdymyň 1 ýyl öň döwlet amanlyk fun aýtmagyna toý gününe diýen atlan YouTube'da goýulanyny belli boldy. Prezident Berdimuhammedow 2013-nji ýylda öz jan köýerlerini dijeýlik başaryny hem görkezdi. Ýöne Türkmenistanyň prezidentiň aýdym saatyny otunnak finansyklaryny şowhunly çarpyşmalar bilen garşy alýan tomoşaçylardan tapawutlykda azatlygyň okuwçylary täze aýdymçynyň talenty wagtda umumyň iki tarafa bölünýärler. Masal üçin Arahim Mevliyan fatly okuwçymyz adamlar dünýä siýasaty bilen uğraşýar. Biziň prezidentimiz aýdym saz bilen ýepýär. Ağamrat Permanuly bolsa käýinip 3 ýaşyndaky çağa da senden akyllydyr diýär. Muhammed Ahmed atly okuwçymyz gysgaça aşyk bolupdyr diýip tesvir alyrsa, mehri ýollaş hakyky hyýar diýipdir. Umit Ramazanyň pikirçe prezident aýdymy özüniň döredenligini aýtman, saz bilen meşgullansa aýby hem ýok. Emma bu höwesi bilen siýasatçy däl, aýdymçy bolan bolsa gowy bolar diýip okuwçymyz öz pikirini aýdýar. Ýöne Arduq Zoraýewa bu pikir bilen alalaşmaýar. Ýagny bu zatlaryň prezidenti hiç gelişmeýänligini öňe sürýär. Atamynyň atdan düşdüm. Innem aýdym aýdýan. Ertir ýene näme etjek? Bir Allah biler diýip Arduq aýdýar. Şol wagtda bu pikirlere garşy öz pikirini aýtman ýa-da türkmen lideriniň aýdym saz älimini urýan gadamlary barada hiç sat diýmän, namaz, polo doglaýaly, Azatlyk radiosyny günäkärlemäge çalışan, onu dinleýänlere gowluk garaşmaýanlygyny duýdurýan okuwçylar da bar. Prezidentiň aýdym saz sunuwatynnak gadamlaryna gowga berýän okuwçylarymyz gysgaça alkyş sözleri bilen çäklenýärler. Masal üçin Guliçka meniňçe bir ören gowzat, dörejilik taýdan ösen, başymyzdan egsi etmesin. Garaşsyz bir tarap Türkmenistan ýerleri diýse, Kakajan Bahar agzyňyza saglyk prezidentimiz diýip tesvir alypdyr. Zakir Kazak, maşallah, o wazyňa saglyk prezidentim. Saňa söz edenleriň göz çyksyn diýse, Umida Rustamowa, Gözer Gurbanowa ýaly okuwçylarymyz hem çok gözel. Maşallah prezidentimiz Allah başymyzdan aýyrmasyn diýen ýaly guwançly sözler galypdyrlar. Emma Zeba Zehra Yılmaz toba Allah akyl pikir bersin. Ne güllüm be diýip ýazygalypdyr. Gül Gurban Nazarova bolsa Allah bu adama da bir akyl berse, milletine seretse diýip ýazýar. Ýöne Safiye Toprak bir sahnadan düşmesin diýipdir. Hormatly dinleýijiler, elbetde bular Azatlygyň okuwçylarynyň pikirleri. Kärdeşim Ýoşan Gurbanyň dinleýijilerimiziň tesvirleriniň esasynda taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Aşgabatda uly bazarlaryň ençemetriň ýapylmagynyň ýa-da ýaşaýyş çaýlaryň ýerdemeýinlerinde ýerleşýän dukanlaryň hem ýapylýanlygy habar berilýär. Dukanlaryň eýlerine 15-nji dekabr içinde öz işini jemlemek tapşyrylypdyr. Aşgabatyň resmiýetleri tarapyndan düşündürüş berilmedik bu çäre bilen bagly ýagdaý barada Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Atçylow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlärik. Söhbetdeşligi kärdeşim Sahra geçirdi. Sultan aýda dukanlary yapmak baradaky duýdurşakda has jikmejik maglumat beräýseňiz, bu duýduruş haçan we kim tarapyndan berilipdir? Hawa Sahra şu gününe ýer bilen şäheriň ähli ýerlerinde ýetatan şu kiçik tratsalardaky köp katly zaýlaryň pazarlarynda ýerleşýän
ýa-ni alyk haritler, dukanlar bolýar, beýleki hyzmat ediş nokatlar bolýar. Şolaryň eýelerine öý upravleniýasynyň işgärleri tarapyndan aýlanyp duýduruş berilipdir. Şu dekabr aýynyň 10-syna çelli padvallarda ýerleşen ýa-ni telekeçileriň nokatlary işlemeli däl. Şonu işini togtadyp padvallary bulanmalak goýmaly diýen görkezme berilipdir. Şu arada maglumatlar aldym. Sultan aýdy, resmiler bu talaby nähil düşündiripdirler? Ýagny dukan eýelerine dukanlarynyň ýapylmagynyň sebäpleri barada nähiller bir düşündiriş beripdirlermi? Elbette telekeçiler gyzyklanyp sorapdyrlar. Ýöne öý upravleniýasynyň işgärlerinden gaty bir anyk jogap alyp bolmaýar diýerler. Şolaryň käbirleri naşy içeri işler ministrliginden öý upravleniýalarına hat geldi. Şol padvalda ýerleşen kerhanalary ýapmak barada içeri işler ministrliginiň görkezmesi bar diýip käbir ýerlerde jogap berilipdir. Köpüsi bolsa onuň sebäplerini aýdan okdiýar. Şol bile görkezme berildi. Şol işläp duran ýerlerinde ýapmaly, bulanmalamaly, asmal däl diýip şeýle jogap beripdirler. Ondan soň şunu ýa-ni bir taraplyk bayramçylyk geçýänse, şol bayramçylyk bilen bagly diýip jogap beren adamlar tapylypdyr. Telekeçileriň özleri bu ýagdaýa nähil garaýarlar? Olary kompensasiýa hödürlenipdirmi we eger bu çäre boyun bolmajak telekeçilere nähil temmi görüljekdigi barada bir zat aýdylypdyrmy? Ýok, häzirlikde temmi barada gurrungydan ok, ýöne şol islendik telekeçi bolsun, islendik kerhana eýesi bolsun, ýokardan gelen görkezme boyun bolmaly bolýarlar. Sebäbi şolar kulak salman ýapdylan wagty ýapmasa da olary özleri pulanmalak gidilýän halatlar bolýar. Şolar ýalak ýagdaý bir kylykda geçen ýyl onu aňyr kylym ýüze beripdi. Şonda şol köp nokatlar ýa-ni telekeçileriň köp ýerleri ýapyldy. Häzir şu şäheriň içinde az sanly padvallarda kerhanalar ýerleşýär, az sanly galdy. Şolaryň köpüsi şol oramdan häkimlikler tarapyndan ruhsat berilip ýerleş işläp ýörler. Ýöne şol häkimlige anhaşy ýylda şol arenda tölenýär, padvallarda ýerleşen kerhanalaryň eýelerinden arenda tölegi alınýar. Indi şolar häzir näme alatalanýarlar ýylyň ahyry alyk dukanlarynyň tövdasy hem durmaly bolýar. Şolaryň ýerdejigine hatda uly täsirini ýetirýär, hem ada önümlerini raýalamak howpy hem de şolaryň tölegleriniň beýan kynlaşyk barada aladalar şu barada bar ýa, eger şol 10-synyň soň açylmaly bolaýanda da ýa bir 2 hepdeniň dowamında şolara gaty uly berilýetjek de barada şol aladalar bar. Kompensasiýa hakynda hiç gurrun baranok. Kompensasiýa sorama hiç kim minnet bilmeýär. Ähra Sultan aýdany bilşimiz ýaly häzirki wagtda parahat etrapçasyndan iň uly badarlaryň biri bolan Mirbadarynda hem rekonstruksiýa işleri geçirilýär. Häzir hem şu köp katly ýaşaýyş jaýlaryň ýerdeminlerindäki dukanlaryň hem ýapylmalydygy barada duýduruş şerlendigini aýtdyňyz. Indi bu ýaşaýjylary nähil täsir ýetirip biler we ýaşaýjylar bu barada näme diýerler? Dukanlaryň ýapylmagy ýaşaýjylara da ören yarama täsirini ýetirýär. Sebäbi hyzmat ediş nokatlarynyň her bir ýaşaýjy peýdalanýar, bir näwer köşüň gezertden bolsaň ýa bolmasa bir telewizoriň ýa haladelniň gezertden bolsaň indi şol şäherdäki uly hyzmat ediş öýlerine gitmeli bolýar. Elbetde ýaşaýjylar üçin belli bir derejede kynçylyk töretýär. Hazamşy azyk önümleri üçin uly bazarlara gitmekde işten gelenden soň adamlara, işleýän adamlara hak kynçylyk bolýar. Olar şu öýüniň gapdalynda bir hususy dukan bar bolsa, şondan 1 kilo 2 kilo gerek wadyny ber urdadyny işden girip alyp bilýärler. Häzir şolara gaty uly kynçylyklar görýände barada ýaşaýjylarda da nägilelik görýär. Kerdeşim Sehranyň Aşgabatdaky habarçymy Sultan Açylowa bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanda doğulan 38 ýaşly etnik türkmen zenany 10 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistana baryp bilmän Özbegistanda galýar. Muhabbet Işangulywa özüniň göwreli we 50 ýaş çagaly Türkmenawat şäherinden 2003-nji ýylda deportasiýa edilendigini Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Bu zenanyň ykbaly barada Kerdeşim Ýowşan Anagurbanyň maglumatlaryny dinläli. 1972-nji ýylda Türkmenistanda doğulan, Özbegistanyň kemaly gelen we Türkmenistanyň durmuş guran Muhabbet Işangulywa türkmen häkimetleri özüni gyýdy bilen ýurtdan çykaranlaryndan soň 10 ýyldan gowrak aýralykda ýaşaýanlygyny aýdýar. Türkmenistana özeydim. Türkmenistandan meni kovup çykardylar. Men özüm pasportymdan türkmen diýip ýazylan.
Muhabbet Türkmenistanly türkmenligini ejesi we kakasy bilen Özbegistana göçüp şol ýerde mektep utaranlygyny we pasport almaly bolanlygyny, emma ähli garyndaşlarynyň Türkmenistanyny ýaşaýanlygyny görüň berýär. Ol 2000-nji ýylda Türkmenabadda Türkmen raýaty Serdar Baltaýew bilen durmuş gurupdyr. 2002-nji ýylda olaryň ilkinji çagasy dünýäge ýenýär. Emma 2003-nji ýylda ony adamsyndan zor bilen aýryp bir ýaşly gyzy bilen Gogurul halyna Türkmenistanyň deportasiýa edýärler. Muhabbet ejesine hem Türkmenistanyna ýok bolan ejesiniň ýerine barmagy urusat berilmeýändigini görüň berýär. Meni nanem özünün enasının ölegine dair bar bilen yok. Meni enamam Türkmenka. Ben özümem, meni dedemem Türkmen. Türkmen metduaty ýurtda kanunçylygyň kämilleşdirilýändigini, türkmen kanunlaryny halkary ölçeklerine goýulatmak üçin uly işleriň edilýändigini habar berýär. Şol wagtda Türkmenistanyny daşary ýurtlardan gelen adamlaryň hem müňlerçesine raýatlyk berilýändigi barada habarlar çykýar. Emma Muhabbet özlerini bu kämilleşdirilen kanunlardan peýda bolmanlygyny, iki bölünen başgalany gaýtadan bir-birine gowşurmak üçin hiç bir çäre ýa araç tapmaýanlyklaryny aýdýar. Enaşyn ediplanymyz ýok bize, enaşyn ediplanymyz ýok, ilacı bolan ýok. Olaram bir anaka tapabilen ýok, bizeram bir anaklarymyz ýok. Netijede Türkmen gelini özüniň Türkmen atadan olan çağalarynyň inni 4 ýyl bäri kakalaryny görüp bilmeýändigini, görseler tanamazlyklarynyň hem ahmarlygyny aýdýar. Eger biraz ýyla çekilsek Türkmenistanyň häkimiýet çalyşyp Türkmen özbek gatnaşyklary Niýaz döwründäkiden gowlaşyp başlanyny, Serhediň iki gapdalyna galan dogan garyndaşlaryň gatnaşygyna dören kynçylyklar adalar. Türkmenistana gelin bolup düşüp pasport almakda kynçylyk çekýän gelinler, olaryň çağalary gaýgaladasyz ýaşap başlar diýip umyd edilipdi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 2011-nji ýylyň maýyna Özbegistana sapar edenne, Özbegistanda ýaşaýan türkmenleriň käbir azatlyk radiosy bilen söhbetdeşip bolup, Serhediň iki gyrasynda galan garyndaşlaryň, iki bölünen maşgalalaryň kadaly gatnaşyklarynyň dikeldilmegine umyt baglapdy. Mysal üçin Türkmen Özbek serhediniň boýunda ýaşaýan Gurban Saparmadow Türkmen we Özbek liderleriniň 2011-nji ýyldaky duşdugynyň azatlyk radiosyna interwiu berip şeýle diýipdi. Köp maşgalalar ayrılıp gitti. Bala çağıdan ayrıldı. Çağılar yetim kaldı köpler. Türkmenistan'dan beri geçen gelin olup düşen ağır deportasiya edip köberediler. Yöne iyidinle 3-4 çağa kalıp gidiyor. Çağını geçirmiyor şöyle de oğlan çağını. Kanun boyunca şeyle diye. 2003-nji ýyldan bäri Türkmenistanda galan adamsynyň gaýynlaryndan aýrylykda ýaşaýan Muhabbet meseleniň kanun esasynda çözülmeligi derarly käbir adamlaryň çölüň içinden bir kanun terketden geçip çağalary atalaryna gowşurmagy, synanşmagy hem maslahat berenligini aýdýar. Emma bu töwekkülçülükli ýoly baş goşman Türkmen häkimiýetleriniň özi ýaly eneleriň sesini eşitmegine, ardyny dinlemegine we meseleni mundan beter gyjykdyrman çözmegine umyt baglamagy dogry tapypdyr. Kärdeşim Ýoşan Any Gurbanyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň raýatlary bilen durmuş guran ýa gurmakçy bolýan adamlaryň pasport almak ýurda girip çykmak meselesinde duşýan kynçylyklaryna nähili garaýarsyňyz? Bu urda nähili tejribeleriniz bar? Sosial ulgamlarynda orta atan bu sowalymyzy dinleyijilerimizden gelen tesbirleriň birinde Maral atly okyjymyz öz raýatyny daşary ýurtly raýata durmuşa çykdy diýip raýatlykdan çykaran döwletden her zady garaşýar we bizim aşgalamyza zar eden bu hökümetten hiç wagt razy bolmaryn diýip ýazýar. Hormatly radio dinleyijiler, sizi pikir paýlaşmaga çagyrýarys. Pikir paýlaşmak isleseňiz Azatlyk radiosynyň Facebook we Kontakty sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna we azathabar.com web saýtymyza siýahat ediň. Öz pikirlerinizi telefon arkaly hem ýetirip bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýytgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýytgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar.
Gepliýär Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň ähli şäherlerinde bolşýaly Liwap vilayetinde hem uly bazar ýumruldy. Geçen ýylda Türkmenabad şäheriniň dünýä bazary diýilip adlandyrylan gyzgalaňly sowda giňişligi ýok edildi. Oňa derek ilaty näme hödürlendi we bazaryň ýumrulmagy nähili netije berdi? Kärdeşim Merdan Saryýewiň Türkmenistandaky habarçymyz Röwşen Çaryýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Röwşen Liwap vilayetynyň etaty bazarlarynyň biri bolan dünýä bazarynyň ýapylanyny eýen 1 ýyldan gowrak wagt geçdi. Şol bazaryň söwdegärleriniň aglaby Türkmenabadyň etiginde gurulan täze bazara göçüpdi. Şol täze bazar dünýä bazarynyň ornuny tutup bildimi? Häzir wagtda nerden şol dünýä bazary indi täze dünýä bazary diýilip salynan ýalyň kulturly bazarynda o diýen bir ýok. Häzir wagtda içi boşap ýaly şondan deňiz prowaýdarynda bu köne bazar bilen tutýan meýdança hem halk köprak ýöne bu umumy ilaty çek bilmedi. Onuň ýerine bu gök bazara halk köprak diýen oldular. Hemen beýle bazarlara gidiýärler. Käwir şol ýerde bolýan söwdegarlaryň aýtmagyna görä şol täze bazarda söwda diýen öňküsýärligi galaňly bolmansoň ilat indi aralarında şol bazara ilwazar ýerlerde. Röwşen adamlaryň bu täze açylan bazara onçokly köp barmaýandygynyň sebäbi nämedi? Külen şol bazaryň uzak ýerleşmegi şäherden 10 kilometr Türkmenabad Mary ýolunyň ugrunda ýerleşýär. O taýda gitjek bolsaň külen öz maşynaň gitjek bolsaň urak masraf benzin ýakmaly bolýar. Ondan başary bu awtobus gatnawyň edil beýleki derki bazarda ýalyp geldi. Awtobus gatnawyň bir kysany awtobusa minip gitmeli bolýar. Röwşen ýa özüň hem belläp geçdiň. Täze dünýä bazarynyň meýdany odurky bazary görä has uly. Ede ähli dukanlara söwdegärler girdimi ýa-da bazaryň belli bir bölegi boş durmy? O ýerde aslynda diýen ýaly söwdegärler bar, ol boş dukana ýok ol ýerde. Ýöne söwda bolan opdiýlerden edilýän ýalyk söwda bolmaýanlygyny ýa aýtdym. Ýöne şondan azda kendi söwda bar, ýa-da edilýän ýaldan häzir meselem şol bazara baranylda däle 100 manatlyk sady häzir 80 manada satyp bilseler bu söwdanyň gowlandygyny aýdýarlar. Röwşen egerde ýagdaý beýle bolsa, söwdegärler näme sebäpden Türkmenabadyň öz içindäki bazarlary giden oklar? Ilat tarapynda häzir urmuşmuşlar bar. Bu näçelik dogrulygy anyklap bolmady. Ýöne şol käwir bazarlaryň ýapyljakdygy barada gurulmalar barda. Bunu däşjäder hemen aýly beýleki şäherin gyrasyndan geçýän ýoluň ugrunda kızymyr bazar diýilip tanalýan bazar şol ýapyljak bir şey barda. Men şol sebäpli şol bazarlar ýapylsa täze dünýä bazarynyň söwdasy hasym goýular adamlar isletip gelmese mejburi şol täze bazar söwda etmeli bolarlar diýen umyt bilen şol ýerde söwdalar öz ýerine saklap durlarda. Kärdeşim Merdan Saryýewiň Türkmenistandaky habarçymyz Röwşen Çaryýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk Radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saglary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.
gül açtı